Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň bergezi sebäpli Ortiýet EMS Express poçtasyny kabul etmegini toktatdy. Bu arada Azatlyk Radiosyna Ortiýetiň poçta boýunça baş edarasynda habar berdiler. Poçta Россия edarasynyň resmi jogabynda Türkmenistan bilen diňe Express poçta hyzmatlaryna amalaşýan EMS poçtasynyň kabul edilmeginiň toktadylandygy, muňa Türkmen tarapynyň bergesiniň sebäp bolandygy habar berildi. Munyň bilen bilelikde hakykatdan Poçta Россия bu meseleni kadalaşdyrmak we çençime finansiýa edenden soň Türkmen tarapynyň EMS kooperatywiniň çägindäki operator ara hasaplaşyklaryndaky bergisi sebäpli Türkmenistanyň iberilýän EMS Express uğratmalaryň kabul edilmegini toktatdy. Express uğratmalaryň kabul edilişi bergi üzülüşinden soň dikeldiler diýilip Azatlyga berilen resmi jogapda edilýär. Poçta Россия edarasynyň medeniýet gullugy beýleki poçta hyzmatlarynyň şol sanda kiçi bukçalaryň hatlaryny we kreditlaryň uğradylmagynyň bütün dünýä poçta bileleşiginiň çäginde adaty ýagdaýda amala aşyrylýandygyny aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary Türkmenistanyň poçta bölümleriniň 27 martda Ortiýete berilýän pasilkalary kabul etmegini toktadanlygyny habar berdi. Türkmen Poçta döwlet kärhanasynyň baş idarasynda Türkmenistanyň Ortiýada pasilka iberilmeginiň toktadylanlygyny tasdikladylar. Edaranyň telefon üstü bilen jogap beren işgäri bu hyzmatyň bir aýlyk toktadylanlygyny habar berdi, emma sebäbini düşündirmedi. Türkmenistanyň Ortiýada poçta hyzmatlarynyň çäklendirilmeginiň sebäpleriniň biriniň mali meselesi bilen bagly bolmagynyň mümkindigini Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmeleriniň biri hem aýdypdy. Ortiýatyň Türkmenistandan pasilkalary kabul etmek hyzmaty bilen öpçün etmegini bergi sebäpli toktadanlygy barada maglumat bar diýip çeşmämiz 28 martda aýtdy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenistanyň Ortiýada poçta hyzmatlaryna ila darasynda uly talap bar. Soňky 2 ýylyň dowamynda gymmatlygyna garamazdan poçta hyzmatlaryndan Türkmenistanyň Ortiýet Federasiýasyna gidýän adamlar köp peýdalanýarlar we öz zatlaryny uğradýarlar. Şeýle-de student çağlaryna zat berýärler diýip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Ortiýada poçta arkaly iberilýän zatlaryň her 20 kilogramynyň bahasy 800 manada durýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, soňky günlerde käbir poçta bölümlerinde müşterilere izina berilýän pasilkalaryň poçta hyzmatlary üçin tölegi gaýdyp berilmeýär.